67-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, näçe gije bäri jelesämiziň mowzusy yhlasyň hakynda. Tele doharada-da sen şu wagt Falany men seň muhlysyň diýmesi barda bir-biriňe. Muhlys etem diýýär bir. Çaker etem diýmesi bar. Türkmen bir-birine ondan-mundan ferhenginden müteessir bolup. Muhlys bolmaklyk. Sen şu wagt öz dost-haraňda-da adamzat özünden mesal uranda gowrak düşünişýärsiň. Allah Tagalaga muhlys bolmaklyk we Allah teberek we taala Kuranda öz bir elan, serahatan elan edipdir ki, Ala lillahi dinul halis. Gabatlaýan gulak asyň, halys ybadat Allah Tagaladan üçin. We şeýtan-da Allah teberek we taalaň öwünde Kuranda gat alem edip, şu Hudaý Tagalaň öwünde men seň bendeleň azdyran illa ibadeke minhumul muhlasin halys edilen bendele bar. Şol halys edilenleri men şolara azdyryp biljekkä diýipdir. Galanlaryny men Azdyraryn diýipdi Barahym Allatagalaň yzzatyna şo gasam içipdir şo. Ozam şu yhlas diýenler näme özüňe basyp göreňde hop şu wagt biziň nagdarymyz zenana bar. Hemsaýa bar, dogan gardaş bar, dost ýar bar. Ozam şu seň hemme zadyň sen bilen ugurdaş bolup dursa, zenana adamsy bilen, adam zenanasy bilen, dost dosty bilen, hemsaýa hemsaýa bilen şoňa bir-biriňe ýürek ýetiklik bolýar. Oňam sen şoňa kamyl ynam etýärsiň. Şuňa diýerler yhlas sen hemme zadyňda şoň bilen ugurdaş bolmaklygyň. Allah teberek we taala musulman dogan bizden-de yhlas isleýär. Her bir işde. Indi şu wagt näçe mowzuk gürrüň edip gelýäs. Şu wagt indi yhlasyň hakynda, sadakadaň hakynda gürrüň geçdi. O geçen jelesede ýaňky dawat ilallah, Allah Teala garşy dawat bermek hakynda yhlasyň gürrüň geçdi. Rawabyt-y içtimaide şu wagt beter bir möhüm mesele. Biz şu wagt jamada gezip ýat, biz Allaha Tagalaga muhlis bolmaklyk gerek. Otam şol yhlasymyz nämede bize nemudar bolýar, nämede ýüze çykýar? Biziň raftarymyzda, kerdarymyzda, goftarymyzda belli bolýar ki, wagan biz Hudaý bilen pygambere muhlismi ýa muhlis dälmi? Oşun Allah teberek we taala Kuranda syrahatan aýdypdyr, siz eger yhlasyňyzy sabyt etjek bolsaňyz, näme-näme etmeli? Nämäň öwünde durmaly? Nämäň mukabylynda Allah bilen pygamberi terjih bermeli? Gürrüň şuň üstüne. Ki sen Hudaý bilen pygamber ta bir zat diýipdir, şeriat islam bir zat diýipdir, ştada halk da bir zat diýipdi. Din bir zat diýipdir, il de bir zat diýipdi. Om Allah teberek we taala şuň gybalynda bizden tagazasy Ki biz muhlys bolaýly. Ýagny şolaň aýtýanlary wagty Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyna ters gelse, şolaňkyny ehtiram bilen kenara goýup we belki ehtiramyň gulak asmasa şolar bilen dikleşip, şolar bilen mala hem garşy durmaklyk gerek musulman dogan. Ine şu wagt aýy bistiçare Sure-i Tobäni okaýaňda, elbetde barha öz klasymyzda şu aýa dogry bolýar-da. 24-nji aýat Sure-i Tobeden Allah teberek we taala şurada 8 zady aýdypdyr. Indi göreýin şu 8 zadyň gybalynda sahabalar näme form berhurd etipdir. Şu biziň öz aramyzda enteçik bar hem sen din üçin, diýanet üçin gyýykçyk etseň, dikleşseň, aýdyp diýseň sen tondro tanýarlar. Efrati tanýarlar. Eger efratigeri, tondrewi şu bolsa ki biz Hudaý bilen pygamberi razy etjek bolup, Allah Taalany razy etjek bolup, pygamberiň sünnetine görä mutabyk boljak bolup, onuň munuň gewünine degmeklik, ataň öwünde durmaklyk, ogluň öwünde durmaklyk, ene-ataň öwünde durmaklyk, eger şu tondrewi bolýan bolsa, efrati bolýan bolsa, onda sahabalary ki Allah teberek we taala Kuranda maňa saňa meýar iman karar beripdir, Fe in amenu bimisli ma amantum, eger iman getirseler ynsanyýet şu siz sahabalaňky ýalak iman getirse diýipdir, olgu karar beripdir Allah Taala, onda şolaň marahym üstüne biz barmak goýdugymyz bolýar. Ki nauzubilla sahabalar efrati diýme bolýar. Şol sahabalaň berhurtlary wagty Allah Taala bilen pygamberimiziň sünnetiniň mukabylynda tersleşenlerinde biri şoňa marahym jort kesik şoňa öňünde durarlamışdykle, kesererlemişdikle, be hiç unwan kabul etmerlemişdikle. Mundan hylaf zat biz hiç hiç unwan biz kabul etmeýäris. O näme diýip? Şon olar Kur'an düşünýärler. Allah teberek we taala şolara aýdypdyr. Ittabi'u ma unzila ileýkum min rabbikum we la tettebi'u min dunihi awliya qalilan ma tezekkerun. Allah'ın isleýän musulmançylygy şu. Biz öz aramyzda bir musulmançylyk şo ýörüp dur. Dünýä gelip de bize şony aýdyp berli halk bilen işiň bolmasyn. Il bilen işiň bolmasyn, halka görä bolubermelidir. Emma Allah Teala Kuranda bize näme tagaza etýär musulmançylykda? Ittebi'u ma unzile ileýkum min rabbikum tabyg boluň öz Hudaýyňyzdan tarap inen şerigata, Allah Taalanyň tarapyndan inen şerigata, şoňa tabyg boluň. We la tettebi'u min dunihi Allahdan gaýry ewliýa hiç kime tabyg bolmaň diýipdir. Diňe Hudaýa görä bolmaly. Biz şu wagt pygamberimiziň yzyna düşmekligimiziň özi-de Allah Taalanyň hökmüne görä. Çünki Allah Taala şoň yzyna düş diýipdir bize. Biz bizden Allah tebarek we isleýän musulmançylyk näme? Biz diňe Hudaýa görä bolmaklyk. Ondan gaýry her kim Allah Taalanyň Pygamber sallallahu sünnetiniň mukabylynda gelip bize bir zat diýjek bolsa, bir zat tehmil etjek bolsa, bir zat etdirjek bolsa, şo bilen dikleşmeklik gerek musulman dogan. Edep bilen, ehtiram bilen, Sylag bilen, hormat bilen başarmaýarmy? Başar, başardan akda, başartmasa, işiň hetmin gahara barma bolýar. Eger Allah Taala razy etjek bolsa. Indi 24-nji aýat, 24-nji ýaňky sure-i Tobadan Allah Taala şu zady 8 zat seterläp goýupdyr. Şu küllen biziň jamaada rababaty içtimaimyz 24 sagatda Şi sekizden çykyp başarmaýar. Näme bolsa şi sekiziň içinde. We şi sekiziň mukabylynda eger biz şi sekiz zat bizi Hudaý bilen Pygamber aleyhisselamyň şerigatyndan ýazdyrsa, diniň hokmunyň mukabylynda şu zatlar bizi ýazdyrsa, bizi gowşatsa, Allah teberek we sadaja bize pasyk diýipdir. Sahabalar şundan gorkupdyrlar. Kul in kana abaukum aýt ey Resul Huda şu ummatyňa in kana abaukum eger siziň atalaňyz We ebnaukum, oglan-uşaklyňyz, we ihwanukum, doganlaryňyz, we azwajukum, zenanalaryňyz, we aşiretukum, taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha, ýygnan mallaryňyz, we tijaretun tahşawne kesadaha, ol bir tijaretki gorkýaňyz şuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu terzawnaha, gawarýan jaýlaryňyz, şu sekiz zat, ahabbe ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allah Tagaladan, pygamberden, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekmeklikden, şularyň göwnüni görmek sizi alyp galsa, feterabbesu, pes siz gözleşiň, hatta ýe'tiyallahu biemri, ta Allah öz azaby bilen gelsin. Eger şu sekiz zady terjih berseňiz, diniň mukabylynda, Allah Tagalaň mukabylynda, Resul Aleyhisselam aýdan mukabylynda, Allah gözleşiň men azaby bilen gelerin diýipdir. Soran fetwa beripdir Allah Tagala. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmer. Ýani towfyk bermer diýip aýtdy. Indi bolsa işte sahabalaň, sahabe-i kiramyň şu aýatlar inende şolar şu bilen näce berhurd etipdirler. Öz zindigi ruzmerrehinde awal başdan ataň gürrüň gelipdir. Kul in kana abaukum aýt ey Resuly Huda, eger siziň atalaňyz ahabbe ileýkum minallahi we rasuli Siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa Allah bilen pygamberden. Ýagny ataň bir zat diýipdi, Hudaý pygambere ters. Sen ne ştada ataňy terjih berseň? Sen ne ştada eneňi terjih berseň? Sen ne ştada kakaňy terjih berseň? We jihadin fi sabili. Şu eneň ataň seni Allahyň ýoluna gitmekden alyp galjak goý ogul nätip ýa? Biziň abraýymyzy aldyň, falan etdiň. Şu tada Allah Taala bizden bir zat isleýär. Sahabalaryň biriniň dastanyny aýdyp bereýin. Şoly öz atalary bilen näme berhurd edipdir diniň mukabylynda. Nälekim Zeýd ibn Arkam razyýallahu anhu bu bir ýumruk ýalyk oglan şu zady. Hazreti Zeýd ibn Arkam razyýallahu anhu Gazawna ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Hudaý aleyhisselam bilen biz jeňe çykdyk diýe. O jeňiň adyny Benil Mustalak diýilýär. Mureýsi diýip de aýdylýar. Ondan şondan diýe biz gitdik diýe. Onda ýolda da diýe her ýerde suw bolsa, bir zat bolsa, om daş töwerekden, oba garadan da şol diýe jeňde diýe biz bilen bile goşuşan adamlar bar diýe. Arap diýerler olara. Ýagny ähli şähri Medinede töwerekden-de musulman bolup Pygamber Hudaý aleyhisselamyň leşgerine goşulyşan bir ol okan leşger bolup Pygamber sallam jeňe garşy gitýär. Soňra hem öwrülip gelýär. Şu gidip gelmeklikde şul ýolda bir guýy bolsa, ýolda bir akar suw bolsa, ýolda hulasa bir çeşme bir zady bolsa, şoňa her kim öňçerek baryp, Onam bir däne okla tikýär diýýär, bu suw biziňki boldy diýip aýtýar diýýär. Indi bir soň şoňa başlyklyk etýär. Indi bir adam şondan bar suw içjek bolsa, düýesine suw berjek bolsa, şondan istifade etjek bolsa, şo täze baran, öwünçäk baran adamdan näme etmeli diýýär? Ejaz almaly diýýär. Onam şondan diýýär, şoparym boldy diýýär. Şoparym bolup-da, şo tada Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu anhuň bir däne adamy ýanyndan özüne kömekçi alyp gidipdir, Jehja bin Said diýe. O Senal Jeheni diýen bir adam bilen şo tada şu ikisiniň arasynda şo suwuň üstüne dawa bolýar. Biri ensarylardan, biri de arabilerden, daş töwerekdäki gelen adamlardan. Onam ýaňky arabiki daş töwerekdäki obadan gelen musulman. Bu alakynam birden taýak bilen urakynam ýaňky Ensaryň maňlaýyny ýarapdyr. Onsoň o-da öwrülip geldi diýýär öz ýaranlarynyň ýanyna, Şeýle-şeýle kim urdy? Falany urdy. Onsoň şolaň arasynda Abdylla ibn Obeý diýen munafyklaň başlygy bar. Şu Abdylla ibn Obeý şo tada wagty ki görýär inälekem bu pygamber men diýip ştak Medinä gelegli. Biriň ýaranlary indi biz Ensary ki ähli Medine-de. Abdylla ibn Obeý de Medinäň adamsy. Medinäň adamlarynyň birini daş-töwerekde musulman bolup gelenleriň biri näme edipdir? Ynjydypdyr, kellesini ýarypdyr. Muny görýäňmi sen diýipdi. Bu töwerekden gelip, inälekem bizi urmana-da başlady bula. Ol bir däne nakyl bar ahym diýipdi. Näme diýipdi? Itiň semrit, soram özüň ýarar diýen gürrüň aýtdy diýýär. Araplaryň arasynda şeýle bir zerbül mesel barmyş diýip, itiň semrit, özüň ýarar. Türkmen näme diýýär? Eşek semrise, eýesini deper diýýär-de. Nälekem bular görýäňmi, daş-töwerekden Mekgeden göçüp geldiler. Biz bulara ýer berdik, ýurt berdik. Inälekem bulara mugyýet berdik. Indi bu kum bu bize, bize ýagy bolup durlar. Bular görýärsiňmi? Şonda osam şula şu tada towtaýa döredip, arada ýok-ýok kepler diýip aýtman durlar bir-birine. Osam şondan Gale li ashabihi iza raja'tum ilal madinati. Oham ýaňky Abdullah ibn Ubeý başlykly munafyklaryň başlygy aýtdy diýe, inälekem mundan Medinä öwrülip barsak, Felýuhrijul a'azzu minhel edel. Biziň yzzatly, atly, abraýly Medinäň adamlary şu zelilleri bilanysbet, zelilleri ki Mekgeden göçüp gelipdirler, bular çykarar gider ýok bolsun bula diýdi. Bulaň soňy belli diýdi. We şulary harç etmeli biz diýdi. Näme şulara biz diýe kömek berýäs ýerlimizden, ýurtlarymyzdan şulara harç etmeli, ta ki şu näme çykyp gitsinler, küllen ýer ýurt bar biziň özümize galsyn diýen gürrüň aratda şu taýda kep gürrüň döretdiler diýe. Osam Zeýd ibn Arkam razyýallahu anhu diýýär, men diýýär, şonda diýýär, şu gürrüňi ýaňky munafyklaryň başlygy aýdyp durka, gulajygym bilen eşitdim şoň agzyndan diýýär. Gulajygym bilen şoň eşitdim şoň agzyndan diýýär. Oňam agamyň men yzynda diýýär, şonda pygamberyň ýanyna bardym, ýa Resulallah, şu Abdullah ibn Ubeý seň yzyňdan şol kep döredip dur. Saňa şeý diýip dur. Mundan şäher Medinä barsaň, seni çykarjak, palan etjek diýip dur. Pygamber sallam şol aýdan, men aýdanym şo diýýär, o-da habarly boldy diýýär. Yz ýanyndan gelip diýýär, meni diýýär, ýo, ýalan alýar, ant içdi diýýär, beýle şeýle, ýumrek galyk oglan kepin alynýarsyň ýa Resulallah, men-ä ulakan adam, ýalan alýar, falan diýýär. Be her surat muny ynandyrypdyr Pygamber sallam. Kişi oglanjyk ýalan alýan ýaly bolupdyr. O menden gaty narahat boldum diýýär, näme etsem kany? Agam-da maňa kepledi diýýär, inälekem bolsa sen hemme kişi barsaň ýalançy diýip dur diýip diýýär. Sen aýtmaly-da hemme wagt ynandyryp bilmejek bolsaň, bu-da maňa beýle şeýle gürrüň aýtdy, men gaty narahat boldum. Näme etsemka, ohm şondan diýýär, ýola düşdük diýýär, ýola düşemde diýýär, birden ne diýýär, gapdalymdan biri gelip diýýär, gulajygymdan tutup diýýär, ýüzüme bir güldi diýýär, olam Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär. Beter hoş boldum diýýär adam. Ohm ýani Pygamber ýani kalben şondan narahat däl, ýani hop oglan bir kep aýdypdyr, indi oglana şaýat gerek, şaýat bolsaň dawa boljak. Hulasa şoför bilen bolup şu gürrüň batyrlyk alypdyr. Pygamber meň ýüzüme güldi diýýär, men beter hoş boldum. Ýöne ertir aýaty Kuran indi diýýär, meniň dogruçylygyma Oşa Abdullah ibn Munafygyň, o beýma munafyk bolupdy bara hem ara kep gürrüň döredildi. Hop, habary kimden almaly indi? Habary ştada Abdullah ibn Abdullah bar. Şu Abdullah ibn Obeýki munafyklaryň başlygy, şoň ogly bar şu leşgeriň içinde. Şe eşidipdir şu gürrüňi ki dädesi Pygamber Hudaý sallamyň yzyndan näme diýipdir? Eşek semrise eýesini deper diýipdir. Inälekem mundan Medinä barsak, biz bulary çykararys diýen gürrüňini Pygamber sallamyň yzynda aýdypdyr. Şuny eşiden şeý, hop. Şundan näme? Medine girmeli bolanda, şondan ne ýaňky Abdullah ibn Abdullah ki Hazreti ýaňky Abdullah ibn Ubeýiň munafygyň başlygy oglunyň ogly bolsun, munafygyň başlygynyň ogly bolsun. Dädesiniň ady Abdullah, oglunyň ady Abdullah. Onam şondan ne durdy diýe gylyç bilen seren dädesiniň öňünde. Girjek bolýar, durdy. Näme diýip? Tadamany ki, Resuly Huda saňa ejaza bermese, sen hakyň ýok şindi şähere girmek diýip. O sen näme diýýärsiň? Näme diýýärsiň ýok. Sen aýdypdyrsyň pygambaryň yzyna, dädesiniň öňünde dur. Sen aýdypdyrsyň pygambaryň yzyna, ke şeýle şeýle eşek semrese eýesini deper. Bilmeýän palan eder. Fel yuhrijul a'azzu minhel azal. Biziň yzzatlamyz zelilleri obadan şäherden çykarar diýip aýtýarsyň. Boldur aýt diýdi. Men zelil, Resulullah eziz diýip aýdarsyň. Men aýagy saňa düşen yzzatly pygamber diýip aýdarsyň. Ýogsam men seni ştadan şähre salmaryn. Şonda çäräni tökedip, yzyna öwrüldi diýýär. Pygamber sallam habar berýärler. Ýa Resulallah şeýle şeýle, näme? O Abdyllanyň ogly şähre salmandy. Sen hesap et, özüň bir bassa gör sen şuny. Bir uly il bar, ahyň Kümüşdepäň bir çetinden girip gelýär. Sen-de dogry dädeň öňünde durýarsyň, näme diýip? Çünki pygamber degipdirsiň, hakyň ýok şähre girmeklige. Bar şuny aýdarsyň. Şu iliň adyna aýdarsyň, men zelil, pygamber eziz diýip aýdarsyň. Men biabraý boldum, pygamber abraýly diýip aýdarsyň, ýogsa men seni salmaryn diýip aýtýar. Şondan habar çäre ahyrda Pygamber Hudaý salama barda diýe şeýle şeýle ýa Resulallah falany şeýle dädeni salmandyr. Pygamber aýtdy diýe bar aýt şol diýdi diýe salsyn diýdi. Zat diýmedi diýdi. Oňa habar berýärler şeýle şeýle diýe. Resulullah sana habar berdi, dädeňe zat diýme. Şeýle mawa Resulullah aýdan bolsa bolýar onda diýdi. Şondan dädesini ijaza bir içerik girmeklige. Ýani onda Pygamber Hudaý salamyň sahabalary Dini diýanete şularym düşünipdirle. Biziň öz musulmançylygymyzda din diýanet näme bir düşünigli? Ýani Hudaý pygamber diýilýär ki, haçana çenli? Ella maşallah bila nisbet ýüzüňe çaň degýänçe. Entejik kep, gürrüň, mugyýet hadara düşjek bolsa, şahsyýet zirusala gitjek bolsa, barmak çomaljak bolsa, Aý, weleş baba. Şondan üçin biziň aramyzda musulmançylyk ösenak. Şondan üçin biziň aramyzda diýanet ösenak. Şondan üçin biziň aramyzda Allah Taala bilen pygamberimiziň aýtýan şerigat dogrusy ýörýän. O näme diýip? Kim eşitmejek bolýar-da biz? Sahabalar ki Allah Taala şolardan razy bolupdyr. Şöyle kef eşitipdirler, gürrüň eşitipdirler, töhmet eşitipdirler. Ýöne umumy olaň eşiden töhmet zatlary kimiň tarapyndan bolupdyr? Kafirlaryň tarapyndan bolupdyr. Emma biziň şu wagt eşidýän kep gürrüňimiz musulmanyň tarapyndan, ýöne çünki Kuran sünnetden habary ýok, eýnen şol kafirleriň etýän işlerini manahym, biziki Kuran sünnete mutabyk boljak bolýar, biz şuň hakyny edip dur, biziň hakymyzda edip durlar şony. Sure Weýlül lil mutaffifiniň ahyrragyny barda oky. Innellezine ecremu bişek mujrimler kafirler diýip aýtdy şu. Kafirleň ahlagy. Emma musulman bilmän şuň hukmyny edip dur. Innellezine ecremu bişek kafirler Kanu minellezine amenu yadhakun. Imanly adamlar görenlerinde gülýärdiler. Şu wagt bize gülmeýärlermi? Sen sakgalyňy gülýärler şu wagt şeýdemi? Sakgal goý, kimden çiým goýduň? Nänem aýyrly, berekella, Allah kuwwat bersin. Sakgal goý, kimden çiým? Kakam aýyrly, berekella, Allah kuwwat bersin. Sakgal goý, kimden çiým? Pygamberden çiým. O, nädip ýarsyň? Innellezine ecremu bişek mujrim kafirler Kanu minellezine amenu yadhakun imanly adamlar görenlerinde gülýärdiler. We iza marru bihim yetagamazun geçip barýarkalar barmak çomazlar ha barýar ha görýärsiňmi? We iza ra'awhum we iza inqalabu ila ahlihim inqalabu öwrülip hanabadasyna baranlarynda fekihin jak-jaklaşyp gülýärler misli yzyndan. Falanyň o şeýle bolupdyr. O beýle bolupdyr. Ýoldan çykypdyr. We iza ra'awhum her wagtyky görenlerinde kalu aýtýarlar Inne haula şula ledallun gat'an gomra şula ýoldan çykygly näme diýip pygambere meňzäpdir. Eýni şolaň başlaryna gelen zat şu günki günde biz Kurana sünnete mutabyk boljak bolsak biziň başymyza gelýär. Ýöne näme gynanç bilen olaň başyna kafirleriň üstünden gelipdir umumy suratynda. Biziň üstümizden öz musulman doganlarymyzyň üstünden gelipdir. O zaman musulman dogan diýeni yhlas diýerler şi biz her bir zatda Her bir ýagdaýda, her bir halatda, her bir kynçylykda diňe Allah tebarek we taala bilen pygamberimiň sünnetine görä bolmaly. Halk her näme diýsin. Halk maňa saňa näme berýär? Miwaňy halk berýärmi ki bir halka görer ýaly. Gijämizi halk getirýärmi halka görer ýaly, halka görä bolar ýaly. Ýagyrymyzy halk berýärmi ki halka görä bolar ýaly. Oglanjygymyzy halk berýärmi ki halka görä bolar ýaly. Kalbyňy halk gurdurýarmy ki, halka görä bolar ýalak. Ekerançylygyňy halk gögertýärmi, ki halka görä bolar ýalak. Gündiziň halk getirýärmi, ki halka görä bolar ýalak. Alla sen şi 24 sagadyň içinde aý be aý, ýyla onki aý, näçe wagt ömür ýaşap gezipýäs, şi 24 sagadyň içinde sen bir zat tapşyň Hudaýdan gaýry berýän bolsun, ki biz-de şoň ýerine düşeli. Birini tapşyň, şi 24 sagat iş edip, gije-gündiz nygmatyň içinde gezipýäs, şoň haýsy birini halk berýär? Halk berse dadymçylyk, o-da minnet bilen. Ha? Halyk berse doýumçylyk, hiç bir minneti-de ýok musulmanyň. O zaman şu taýdan inşallah bar şu öz zindigimizde her bir zatda biz yhlasy raýat etmeli. Yhlas kim bilen? Allah Taala bilen. Ya Allah, men saňa görä başardym ora duran. Ýalňyşmaýan ýok. Men gawşaklyk etmeýän ýok. Saňa diýsem balaň käwagtlarda imanyň çatmany aýdylmaýan duran ýerleň-de bolýar. Ýani ýa Allah bagyşla meni. Ýürekden şo bilen, emma Hudaý saklasyn, doganegi etmeklik Bu tada muňa görä, o tada oňa görä, bir tarapdan Hudaýa görä, bir tarapdan halka görä, bir tarapdan dine görä, bir tarapdan ile görä, şuny özüňe sürgün tutmak musulman dogan, bu bir gaty ýalňyş. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.